Şul aktör däl şu kinona hemmemiz bilýär. Ýagny tentek ahlamon nip toňuşçylyk aňyna galan ul meşhurlygy eýe bolan türkmen kinoçylar tarapyndan 1990-njy ýylda düşürilen kino ýöne bir zada aýdasym gelýär. Şonno Türkmenistan halk artistlerinin durduýan ýollaşy bolup oýnaýan kinoda Aman. Şoňa türkmen aktörler öýdýärler. Ýok, ol Rus aktörü. Ýagny Igor Ruh o kinoda türkmen däpdesturuny gow öwrenip, şeýle bir türkmençiligi gelişen ähli häsiýetler jemläp basaran ustad aktör. Ýöne Amanyň şu kinoda keşbini sesin bolsa, bizim komediýa janrymyza uly meşhur bolan Juma Koğuz ses berdi. Dowam edýär. Filmiň rejissöri Eduard Recep, prodüseri Murat Aliyev. Egerde gyzyklanýan bolsaňyz ikisem türkmen. Olaryň Russiýada şu adam düşürýän kinolar we olar hem nesip bolsa, men şu TikTok sahypamda dowamly tomoşa etip tursaňyz, men olar barada aýdyp geçerim. Filmde Türkmenistan halk artistleri Jeren Durdy we Orhan Aman geldi. Rus ustad halk artistleri doganlar Pankratov Çorlaram şu kinoda keşip töretdiler. Kino diýsen gyzykly. Ýene bir zat ýatdan çykypdyr. Ene ýörüýti. Men näme üçin size gyýtgaça aýdyp berýän? Eger sizde gyzyklanma dönýän bolsa, onu hukman hemişe gaýtmaly. Google daý, Google'dan gözledip doly maglumat alyp bilýän. Näme üçin? Eşden deň bolmaz, gören göz bilen diýilýär. Şoň üçin hem ýöneköy kom ýazmaňda hakykatdan hem hakykaty aşşak bolan. Men size okap öwrenmegi maslahat berýän. Bu kinoda diňe bir ýan gaýdan ustad aktörlerimizler öz döwrüniň ustad zekinli aýdymsty toýlamyzda hemişe şon çagyrjak bolup arzu edýän bagşymyz Türkmenistan halk artisti häzirem ýaşlarymyz maşyn turup barýan bolsa maşyny şoň aýdymyny goýup geçipmek şu adam ýaşlarymyň aňynda dur Atabay Çarguly famma.